Hormatly vatandaşlar, şu gün 26 oktyabr çarşamba günü hoş geldiniz Demokratik Platformasynyň kanalyna. Şu günkü bizim efirimizde yine menim bilen Alişan Babacan alyp barar şu efiri. Şonuň üçin Alişan hoş geldiniz bizim kanallarymyza. Salam. Hoş bulduk Murad ağa, gowum ýagdaýlaryňyza salam aleykum vatandaşlar. Berde Alişan diýip ýazyk dur ýene Alişer Zaynulin men Aliço TikTok'da. Alişer Zaynulin Aliço adly bizim bir aktivistimiz, grajdan aktivisti. Yine çykyş edýän meňmen şuň. Şu günkü efirimizde biz hormatly vatandaşlar aktivistler günökärleýän soraglary we pikirlere jogap berýärmiz diýär. Sebäbi halkyň içinde däl käbir adamlar şuraya aktivistlere karşı bir topar argumentler tapıp, argument diýenim, bir topar pikirler tapıp, ýani şular aktivistler üçin şur bar bolan zerarly şol zatlar döredi. Şu aktivistler bolmadyk bolsa biz bugüne düşmördik diýip, ýani bir topar pikirler aýdýar. Näçip şol aýdylýar? Niýe diýenýär o pikirler? Onuň sebäbi näme? Biz şu gepleşigimizde şol zatlary tertip geçerdik. Şuň vatandaşlar birinci soradan başlaýyn. Şu gerek men özümden başlaýyn. Şu maňa berilýän soralar, bular biz ýani sosial medialarda YouTube, TikTok, Facebook we beýleki ýani toparlaryň içinden saýlap aldyk. Egerde käbir soralar biz aýdyp geçmesek, sizin şu soragyňyz bolsa, siz ýazyp bilersiňiz, biz ekranda görkezip ýani şolara jogap bereriz. Şu berýän jogaplarymyza eger siz özüňiz jogap berseňiz, biz ekranda görkezip bizden gowy jogap berýäňizi biz tasdiklarys. Eger biz ýanlışýanam bolsak, ýazın kommentariýlarda we bize öz pikirlerinizi aýdyn berýän üçin ol gaty wajyp. Hormatly vatandaşlar, ine başlaýyn birinji menden. Ine Gurbanow devletiň ýolbaşçysy Amerikada pul alýar, Amerika şuňa pullar berýär we şunyň ýanyndaky aktivistlere Amerika pul berýär. Bular Türkmenistany garagana saljak bolýarlar. Bular Türkmenistany ýani Siriýaly, bular Türkmenistany ýani beýleki Irak döwletleri ýaly etjek bolýarlar. Hudaýa şükür parahat asmanymyz bar. Gahrman arkadagy şöhrat, arkadagy serdara şöhrat. Amerika bilen Amerikanlar gelip bize Türkmenistany elmizden aljak bolýarlar diýip bir pikirler bar. Şu pikirlere Alihan, eger isteseňiz siz başlaň, isteseňiz men jogap berip başlaýyn, tapawdy ýok. Başlaň, bir tarapdan başlaýyn, siz başlaň, soň men näme diýerim. Bolar. Hormatly vatandaşlar, gelin biz dünýä seredimizde Amerikanyň orny ýerde, Türkmenistanyň orny ýerde, Russiýanyň orny ýerde, Gazakstanyň orny ýerde, Merkezi Aziýadaky döwletler, bize ýakyn döwletleriň orny ýerde diýip seredin. Geopolitika ýa umumy politika seredin. Siýasata. Ine şul bizim ýaşaýan planetamyzda ýürüýti gurama we bütün dünýä milletler guramasy. Şu bütün dünýä milletler guramasyndan ol bir kodeks, ustaw bar. Ýani şu bütün dünýä milletler guramasyna giren döwletler özüne borç alýarlar. Şol borçlar adam haklaryny gorumak, adamlaryň ýani döwlet adam üçin, hökümet adam üçin, adamlar hökümet saýlýar. Şol adamlar halk haýsy rejim ýa haýsy sistema, siýasy sistemany alyp barmagına şol ketýär diýip berkidilýär we hemme döwletler şoňa giýjek bolsa, şol ýani ony giýjek bolsa, BMG giýjek bolsa, hökman şoňa gol çekýär. Ine onu halkara konvensiýa diýilýär. Ine birinji halkara konvensiýa BMG'daki ustaw, onu ustaw. Şoň gol çekip, şoň ýani çleň bolýar. Şoň vekil bolýar. Ine näçip Amerika bütün dünýäde, şu bizim ýaşaýan dünýämizde adam hukuklaryny gorayan we adam hukuklary üçin berk durýan dünýäde güýçlü durýan iň öňde gidişi döwletleriň biri bolýar. Ol ýeközde. Amerika ýaly bir
Toğson 110 döwletler var Amerika yani. Ýöne Amerika näçip serdilýär ya Amerikan ykdysadyety bütün dünýä değerleşýän döwletleriň ykdysadyetinden has uly. Şonuň üçin Amerika bütün dünýäde ykdysadyety güýçli bolan soň bir ýa-ni bu wajyp döwlet bolup durýar. Ol wajyp döwlet bolan soň onuň mümkinçilikleri köp. Ykdysadyety uly bolan soň. Diňe men size aýdym, New York şäheriniň büdjeti 20 trilyon. Şondan ýokary. Diňe New York şäheriniň ştatynyň ýa-ni büdjeti. Mysal üçin Türkmenistanyň büdjeti 18 milyarddan 24 milyard dolar çendi. Amerikan bir şäheri Türkmenistana anada dursun. Russiýadan ýokarda ýa-ni şoň büdjeti. Ya Google kompaniýasynyň ýa-ni beýleki Apple kompaniýasynyň büdjetleri Türkmenistanyň büdjetinden has ýokary. Şondan şu döwletde köp gurply firmalar, edaralar, ýa-ni jemgyýetler bar bolan üçin olaryň mümkinçilikleri hem dünýäde. Amerika diňe pul ýagdaýy bilen pul sistematynyň öňde güýçli sistematyny goýup bütün dünýäde öz dollaryny toglamak. Amerikada tehnologiýalar köp ösüp gidýär. Mysal üçin interneti, Google'y, ýa-ni telefonyň çiplerini zatlaryny bir topar zatlar tapyp şonu ýa-ni realizowat eden bizim durmuşymyza giýirden döwlet, uly döwlet ine Amerika boldy. Ine näçe firmalar Amerikadan bolýar. Şeýle Amerika diktatorlara garşy görüşýär. Hemme diktator döwletler Amerikan dosty boljak bolup jan edýärler. Mysal üçin alaly ýa-ni Putin. Hiç wagt Amerika hiç wagt diýilmez. Her wagt Amerikan dosty bolup görünjek bolýar, öňüni Amerikaýa tutjak bolýar, ýöne Putinin ykdysadyety bilen Putin alyp barýan ýa-ni ýoluşyk edýän döwleti 30 ýylla öňürtmän, 20 ýylla öňürtmän ýa Amerikada. Has ýa. Häzir çök galdy. Oňa edil Putinin siýasaty günäkär. Ýa-ni üçin adamlary okypsy we diňe imperialist adamlary ine Russiýany gatar ýagdaýa saldylar. Onu Amerika salmady. Ya Amerika Ukrainanyň üstüne çodan Russiýa Ukrainanyň üstüne çodan. Men bu zatlary bir size düşündirýän, size giň işleýin bir düşünjäňiz durnukly bolar ýaly. Sebäbi bolmasa ol MHM agentlaryň bir kitçik ýa-ni WDP'däki adamlar sizi oýnap durýar. Şoň üçin Amerikada diňe biznes, diňe ykdysadyet ösenok Amerikada jemgyýet düşünjeler, adam haklary, adam gorumak haklary, bir topor çağrı wormak, aýalylar wormak, bir topor ýa-ni jemgyýetiň şahsy böлекleri gorýan gurumlar üst gidip, ulalyp gidip, şu dünýäde beýlik döwletlerde konstitusiýany berja etmek ýa-da şu adam haklaryny gorumak üçin kömek edýärler. Şoň üçin Türkmenistanda betbaççylykly siýasat bolýan bolsa, Türkmenistanyň kanunlary we adamlaryň haklary bozulýan bolsa, halkyň haky bozulýan bolsa, Amerikadaky jemgyýet ýa gurumlar, ekspertler derrew onu belläp geçýärdi. Öz ýurdunyň ýolbaşçysyna aýdýar, ine şu dünýäde Türkmenistan Demokratik Koreýa ýaly döwlet bolup barýar. Şöyle adam haklary bozulýar. Ine iksan diktator emeli geldi. Diktator öz ogluny ýa-ni hökümeti geçirdi. Ine şu ýatlar bolup geçýärdi, daklatlar, ekspertler analiz edip adam haklaryny goruyan gurumlar kalıp şu zatlara reagiýa edýärler. Ýa-ni öz düşünjesini aýdýarlar we Amerika öz siýasatyna şonu belläp geçýär. Ine mysal üçin OBS'de men bolumda şöyle Amerikan vekili OBS'de ofitsialny aýtdy. Biz Türkmenistandaky geçirilen saýlawlary hasap edemzok. Atadan ogula geçiş wezipesi bize hiç wagt biz şonu tasdiklamak diýip gün ýüllerini aýtdy. Türkmen delegasiýasy gurulmady şu anda. Gidip gitdi, gaç gitdi. Ine şu Amerika uly döwlet diňe ykdysadyet tarapyndan näme uly siýasat edýär. Şoň üçin ol
Irak'a koşuldu, Siriya koşuldu ve beýlik döwletlere koşulmasa bu dünya dargap barýar. Diktatorlar itçegini edip, ýani halky gyryp, beýlik halklary eýýän, ýani hup sap başlaýar. Ine şoň üçin Amerika koşuldy. Şoň üçin Amerikaň ýalňyşlyklaram köp, elbetde. Ýöne eden zatlary köp. Ine mysal hökmünde Demokrat we Güney Orta Koreýa. Güney Orta Amerika koşuldy, üsüp gidip öňütdi. Ya Amerika basyp aldy şonu? Ýok. Amerika basyp alyp öz baýdagyny goýup şolar oýnady ýa-mı? Ýok. Öz halky öz dolandyrýar. Ýöne Amerika şonuň azatlygyny ýol açmany kömek edýär. Demokrat Koreýa ine gaýtyp öz halkyny gysýar. Onu Amerika duýduruşlar berýär, duýduruşlar bermedik bolýan bolsa, şolar sanksiýa bermedik bolan bolsa, eýýäm bu bizim dünýämiz ýarardyr oşo. Onun içinin propagandasy, ular futbolda dünýäň çempionu bolup bir näçe ýyldan bäri dünýäň çempionu 32 gol bilen Braziliýany utýarlar diýip propaganda ýaratýar. Ular dünýäde iň baktly halk diýip propaganda ýaratýar. Bir topor ýa-ni diktatoryň ýoluny, diktatoryň alyp barýan işlerini öwüp propaganda edip ine şu döwlet öwürli. Bir halk Güney Orta bilen Demokrat Koreýa ikisem bir halk. Ýöne birine Amerika goşulyp kömek etdi, beýlikden Amerika goşulmady bolýan. Nähil derece ýykyldy şu halk. Nähil derece hökümet ýykyldy. Atadan oğluna, oğlundan ahtyga şeýdip ýani wiliperler geçýärdi. Döwlet dagatda döwlet däl, bir adam üçin döwletdir. Türkmenistanam şu ýolla barýan soň biz şulardy düşünýär. Ine haçanla Amerikan ine bu Amerika işleýär, bular Amerikadan pul alýar diýenlerine ýani MHM agentleri. Nese bir zat edýär. Siz Amerikada ýaşasaňyz gelýärmi? Bay, arqyn, kredit aljakmy? 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon dolar problema ýok. Banklar öýler jaň edip helak edýär biznesmenlere. Gel pul al, gaýrat et, pul al ine 0,5%, 0,3%, 0,2% bereli, 1% pul bereli diýip ine jaň edip öýler edýär biznesmenler. Biznesmenler alan. İstenlik ýanky ýagdaýdan перекредитование, yeni bir topor finans instrumentler onun 252 finans instrumentler onun adamlar kömek edýär. Jaý almany, biznesi, ýani voyaja gitjek bolsaň, oğluny öýlentirjek bolsaň, okujak bolsaň, hemme adama pul berýär. Problema ýok. Men şöyle firmam var. Bar açýanmyň, edil açan günüň sana ýani $1.000 kredit goýarlar. Entek sen ýan açdyň, ýan entek işlap edin oýny. Azajyk wagtdan 5-10 ýön ösküde otýar. O diýmek sen pulun ýok, ýöne sen şo pulu çelli, za haridap biler nimet biler. Elbetde kreditler gowy tarapama, elbet tarapama. Şoň üçin kreditler sen gözüňi ýumýar, sen ýani onu pulu ýyna berjek mümkinçiligine setmen, ýani soýan bolýan, ondan agryýarda düşýär. Elbetde. Onun için adam özünü kontrol edip bilmeli. Öz ýani arzuwlaryny, öz häsiýetlerini kontrol edip bilmeli. Ine ýene bir Amerikaga aýdyp gelse, Türkmenistanyň bütün dünýäden hemmeler Amerikaga çykýar. Näçe? Näçe Russiýanyň esaty çynowniklaryň oğulları çağırır Amerikada. Lavrowyň, Beylekin, näçe? Şeýle ösün öňe. O ýerde adam haklary ýörýär. O ýerde mümkinçilikler, finans mümkinçilikler, ýani biznes mümkinçilikler we beýlik mümkinçilikler ummasyz. Şoň üçin Amerika diýip ýatýarlar. Egerde siz Amerika ine bize pul berýär, Amerika bizi basyp aljak bolýar. Ynanyň Türkmenistan Amerikaga gitýär. Kim bana diýse yalan aýdýar, men günni gepleşip geçirýär. Pohny. Ynanyň. Şoň üçin Amerika bizi gyzyklandyrýan bolsa, Türkmenistan Amerikany gyzyklandyrýan bolsa, ol bir şans, ýani onu çykarma. Diýmek, şoň gyzyklandyrýan ýerine kanunlar ýörer. Diýmek biz arqyn ýaşap biler, bizi bir tane ýa iki tane diktator gysma. Şoň üçin Amerika bize ýani täsir etse, ol din gowulyň alamaty. Ynanyň.
Amerika gelip sen dövletini alıp öz prezidentini koymuyor. Hiç vakti. Kore'de koymadı, belki devletlerde koymadı. Rusya yani. Rusya basıp alıp öz prezidentini koyup seni kul ediyor. Amerika beyden o. Amerika partner oluyor. Dostoyny partner oluyor. Ol bir ikinci, egerde siz Amerika'ya da kıyal yaşatını bilirse, onda ne hem çık korkyan, Amerika pul verip Türkmenistan düzütçek olsa. Siz korkmanla birinmezsiniz. Hakikaten Amerika'da ya bay, her adamda Mercedes, her adamda istenik vakt maşin çalışıp bilen mümkünçülük olsa, cay vurup, bir neyat caylar mümkünçülükler olsa. İstenik Amerikans, istenik devlete gidip biliyor. İstenik Amerikans 1 milyon, 2 milyon dolar kazanmak bir ulu bir problema değil. İstesen kazanıp bolyan, uğruna işlesen kazanıp bilyan. Türkmenistan'ı istesen hem, uğruna işlesen hem, giyece onu yatmasan hem, onu kazanıp bolyan. Demek, Amerika'da mümkünçülükleri, eğer Amerika bize kömek ediyen olsa, onu, gün orta Kore'ye yurdumuz olur. Bizim ösüyoruz. Irmet mi neymiş onun için? Şimdi men umumaylayan yönü hakikatten ama olsa Amerika kömek eden o. Eğer Amerika kömek eden olsa, ananım rejim 6 ay aman yıkardık eyyem. Eyyem yıkardık mı? Arkamızda Amerika duruyan olsa, Amerika bize pul veren olsa, fikir edin Amerika Rusya'nı yıkıyor, Türkmenistan'la yani. Şunun için şu yalan atları doğrusu düşünür yani, men size cihitmeci yankı düşünür yani. Amerika bilen gatnaşacak olup, Amerika bilen Amerika ünsünü çektirecek olup, bu taraftan Gurbanı bilen Serdar giyce bunu arzu ediyor. Bilip koyun. Siz olsa bizi bunu ökerleyen. Biz aktivistler olup, Amerika'nın ünsünü çekip, şoluyla birleşip Türkmenistan'da düzeltecek olsak, bize söylüyor. Yani şu vavatta Gurbanı bilen Serdar Amerika haş edip tanışlarını görüp, şoluyla ünsünü çektirip, şoluyla bir ağır katnaşık çalışacak bolup, ölüyeler mi diysene? Ona siz zat diyen. Yani, neyemçi demek bir yerde bir zainteresovany düşünce. Karışsızlıklı düşünce var. Demek bir yerde bir yeti emkime kulluğu işliyor. Şuları bir yankı kapı döker yani. Şunun için anık Amerika bize kömek eden o herlikçe. Biz Amerika'dan kömek almağına tayar yönü Amerika, Türkmenistan Amerika'nın hiç şeyi yankı gıdıklandırır. Şunu bilip koyun. Yine bizim gazımız var, beylikimiz var. Gazımız var. Yönü ol verilen statistika entek onu bağlamalı. Ol bir ikinci gaz diyen adamı düğünü sokup yani geçirip bolunu truvalı verip. Truvanı geçirip gör, Rusya uçturuyor içinde. Rusya aldırış ediyor Türkmenistan'ı. Kaspiya'dan geçirecek gör, ettiren o. Yıllar boyunca ettiren o. Rusya'dan Xitay ettirdi ya Xitay'dan korkup. Başka tarafa sana ettiren o. Öz dönem geçiren o Rusya öz siyasetin gazını sünüyor bayağı. Şunun için yine Amerikan ya şeyle, hurmatlı vatandaşlar, eğer de oraya siz Amerikan yığrenyen olsanız, onu gitmem Amerika. Amerikan yankı iPhone'larını, iPad'larını, kompüterlerini, interneti ulunmam. Terk edin. Amerika gerek gel, maşinlerini bilmem. Yankı Amerikan aerobuslarını bilmem, hiçlerini bilmem. Giymen şun zatlarını, seyretmen şun nime. Şotlarımızdan yakın sebebi, hem şotlar Amerikan balıklarının üstünden ayrılıyor. Doğru. Dolar olsa hükman Amerikan korşotlarından geçiyor. Ulunma. Dolar vapşi almak elimde. Oluyalı Amerikan yürüyen olsa. Oluyalı Amerika size giyeceğini yatırmayan olsa, Amerika şurayalı bir irvet dağıtma olsa şeydim. Yine şu soru ben şeyle cevap vereyim. Aliço, siz ne düşünüyorsunuz? Şu meselede yine aktivistler Amerika'dan pul alacak oluyor. Amerika'da bir zulüm dünyada şunun metin zulüm yok. Yine şu Amerika gelayete Türkmenistan'ı basım alıp öz bayrağını koyuyor ya da öz prezidentini koyup Türkmenistan'ın gazını uğurlap ya yeni orada edip bir topor legendalar, bir topor erkekler aydan adamlar neye cevap vereceksin? Murat Kurbanov, men şundalyk cevap beresim geliyor. Ol adamlar birinci biz karşımızdaki
bize bir zat aýdýan adamlary gowy analiz etmeli ve kimin aýdýanyna seretmeli ve galyberse de kimin aýtdyrýanyna seretmeli. Ol adamlar ağzından bir zat çıkaran wagty, bir söz sözlän wagty düşünmeýärler, manysyny düşünmeýärler. Ýöne aýtmalymyş diýseler Amerika goldaýa, Amerikanyň bagyşlarsyňyz güjükleri diýerler. Bize bir topar käýin sözler aýdýarlar. Näil diýeň size? Meni gaty gynandyrýar bu ýagdaý sebäbi bir topar 4-5 sanak adamları ýygnap bizim üstümüze üşkürýärler. Men meselem geçende sizem gören olmaňyz mümkin ve hiç hilik çäre görülmeýär, yani öldürjek diýär, siz bulary öldürmeli diýär, bular vatan düşmanı diýär. Sen olara sorag bereninde, men näme düşmançylyk etdim watana, Türkmenistan döwletime diýip aýdanymda, o soragyň uşu jogabyny men bir tarapdan alýan. Näme üçin olar bizi öldürjek bolýar? Biz internet ulgamynyň ýokdugyny, ekonomik krizis normal watandaşlar üçin bardygyny, söz azatlygynyň ýokdugyny, bir topar zatlary dile getirýäs ve bu Türkmenistanyň başga Ýewropa döwletleri, Amerika bilen iş salışmasyna päskel berýär. Şoň üçinem bizi aýyrmak barada bular bir iş ýöredýär we şuňalak bir topar kem akıllary tutýarlar. Näme diýeýin size? Men gaty gynandyrýar, bizi goramak bilen, bizi näme diýeýin, bizim hyzmatymizy edip pul almaly adamlar, bir topar paraxorlar, diplomatlar, halktan wzatka alýarlar ve yine de halkın karşısına ulanýarlar. Şunu aýtmak isleýän, her bir pasportyny uzaltmak üçin bir wagt pul veren vatandaşlarımız ya da gitmek üçin pul veren vatandaşlarımız aslında şolary bilmeklerini isleýän şol pullar bizim garşymyza ulanylýar. Meselem sizin hem hatta habaryňyz bardyr, Zakirjan, ondan soň Maksat, neme Maşeýnik Sapar Muradow var, yine de yani Cemşit diýip bar, Sapar geldi atly. Yani sanasan gatyken bular bir 15-20 sany adamlar ve bular Türkmenistanyň konsulslugy tarapyndan sponsirlik edilýär ve muny gizlän oklar açyk ve net aýdýarlar. Bize şul adamları tapıp verin ve biz size $500, $1000 verecek diye. Biz näme diýeýin size? Biz nägileliklerimizi dile getirýäs. Biz ýa-ni sizin belläp geçişiňiz ýaly bizim ýanymyzda bize goldaw vermek isleýän ähli ýurtlar bilen esasan Ýewropa ve Amerika bizi goldasa, men liçne za maňa elini uzatsalar men begenjek, ýöne gynansaňam oňýalak ýagdaý ýok. Biz öz aýagymyzyň üstünde özümüz durmana çemeleşýäs. Öz ýagymyzy özümüz gowurulýas. Ve bu mundanam beter ýene de bizim canımıza da howp awanýar. O tarapan ba. Yani bellesen belläp gidip oturuvermeli bir topar zatlar var. Ýöne çıkıp aýtmalymyş diýse adamların içinde ine Amerika bulary sponsirlik edýär, ya da Murat Kurbanow akşam yazıp eline berýär, bular ertir çıkıp okaýarlar. Siz özüňiz ýalak görmäň bizi. Biz oňýalak kem akıllı adamlar däl, Hudaýa şükür aklımız başımız yerinde ki aýdyp bilýäs, nägileliklerimizi dile getirip bilýäs. Şunu yine de atritsat etmesinler. Yok bizim adamlarımız däl, bizim zadymız däl diýip arkadagly serdarım diýär. Arkadagly serdarım ölüm kararyny täzeden getirsin diýär. Zenanlar diýär etmeli däl iş edende diýär ortaga goýup diýär daşlap öldürsünler diýär. Ogurluk edeniň diýär elini çapsınlar diýär.
näme diýeýin? Eger hakyny gözlesen, şu wagtky diktator rejime garşy gitsen, Zakirjanyň we şahşakçylaryň arkadagyna garşy gitsen hem dogry öldürmeli diýär. We muny FSB'nin nemeleri, agentlary, MHM'nin agentlary hemmesi birlikde alıp barýar bu propagandany. Bir-birini goldaya, şunu etmesin adamlar, olaryň efirine gidip hani käbir zatlaryny goldayan, käbir zatlaryny goldamayan diýmesinler. Sebäbi olar başyndan pozisiýasyny belli etdi. Näme etmeli? Şu wagtky diktator rejimi tanqid edýäni, nägileliklerini dile getirýäni adamları dogry atmaly diýär. Hatta ağza alınmajak sözler aýdýar Murat Kurban. Yani näme diýeýin size? Gürlesen gürlä oturuvermeli. Näme üçin şol adamlary ýygnalanok? Näme üçin biz çıkıp nägileliklerimizi dile getiren wagty bir topar ýollar ýapyk diýäs, adamlar öýdäkileri bilen gürleşip bilen ok diýäs, söz azatlygy ýok diýäs, döwlet adam üçin däl de adamlar döwlet üçin. Yani kanunlar işlemeýär, konstitusiýany isleýän wagty üýtge diýäňiz, isleýän wagtyň ogluny getirýän, isleýän wagtyň özüň geçýän nemeň başyna bir topar kanunsuzluklar var ve biz bunları dile getirýäs ve bizi yine de heme cevir çeken biz, nägile bolýan biz, hem ölüm bilen yine de ugrajat edilýän hem biz. Doğru. Doğru belirtip geçtiniz. Alanşan biz häzir o temaya geler. Häzir Amerika urumu boýunça biz tamamlady. O birinji soru. Elbetde Amerikada da korrupsiýa var. Elbetde Amerikada da adamlar öldürýärler. Elbetde Amerikada da köp erwesatlar bar. Elbetde. Ýöne o ýerde Amerikada öz hakyny gorak bolýar. Amerikada suwda berip, ýa-ni sen hakyň bozulsa, isleýän politsiyskini ýa isleýän adam prezident suwda berip bolýar. Ol ikijik ýa-ni kadiýetin ýolbaşçy ine Amerikan prezidentiniň çykaran kararyny ýatyrdy. Ol işleýär. O ýerde ýa kadiýetler işleýär. O ýerde umumy 3 sany şaha, ýa-ni döwürji mass media şolar işleýär. Şonuň üçin 3 sany döwleti dörediji döwlet şahalary işleýär Amerikada. Gynansak da Türkmenistanyň hemme şahalary bir şaha edip, ýa-ni vertikal onun ýokartyna ataly ogul otyr kezapçylygy. Biz ataly ogul ýeni gaýdyp gelir, şoň üçin Amerikany biz gollap çykşyryndyk. Egerde bize Amerika bizim diktatorlarymyzy aýyrmana kömek etbilýän bolsa, biz kömegini alarys. Ýokma. Ya Ýewropa ya başga döwlet kömek edilýär, biz alarys. Ýöne gynansak da şoň men biznes etmeli, biznesimden ýa-ni jurnalistlere pul töleýän, ekspertlere, aktivistlere kömek edýän, betbaşlygy düşen aktivistlere çykdyrjy men götürýän. Men hem göreşýän hem çykdyrjy götürýän. Egerde Amerika bize pul berýän bolsa, biz ýerden akşama çel çykyş edip işlemen diňe görüşerdik. Gynansak da olar ýok. Şoň üçin real etmeli durmuş o. Bolup geçen zatlara. Bir topar adamlar ýürüýte bir tehnologiýa bar. Hakykaty bozmak üçin hakykatda bir 5-6 tane versiýa berýän bolsa, adamlar ýitýär şol versiýada. Haýs hakykat däl, argumentler bilen ýa-ni tapawyn bilmeýär. Kelledi gidýär adam. Ol bir tehnika, hemen ulanýan tehnika. Gelin indiki soruga sertip geçelim, hormatly vatandaşlar. Yine Gurbanow aktivistlara günlük işlerini zadany hökmüni ýazyp berýär we aktivistler Türkiýede ýa beýlik döwletlerde onu ýerine ýetirýär, ýydan aşama çel çykýar. Öňe diýerler Ahmet Zaparaga maňa ýa-ni tekstler berýär, men şu Ahmet Zaparagyň edýän işlerini edýän. Indi şu gerek bolsa şeyle diýerler, indi men ýa-ni aktivistlere tekstler berýän. Birçinden men oraya wagtym ýok. İkinciden hem men aktivistlere hormat koyan beýlik adamlarda her kimin öz düşünjesi bolup biler, ol ýalňyş bolup biler. Problema ýok. Ýöne o konstruktif bolmaly, ýalňyş bolsa ol hakykata esaslanmaly.
doğal hakikata değerli emhame esaslanılan yanlışlık, o yanlışlık değil. O spesialny projekt, yürütülüştüren projekt fen yıkmak için. Ya aktivistlere karşı ya da adam azatlarını alacak olsa şolara karşı görüş diyeyim. Onu şunki emhame teröristleri atbaya ve onun agentleri Türkiye'de ve başka devletlerde, Avrupa'da da var. Bize tutnamalar var. Avrupa'da. Olur mu? Daş tuğrumu agentten doğru biz biliyoruz onu. Şunun için biz hakikatten gıraştık. Bir yönü yani baskıdeler biz biliyoruz. Şunun için hakikate esaslanıyor ve konstitusiya esaslanıyor. Hem düşündürüyen rahatlarımız, ediyen hareketlerimiz. Biz bir yerde kanun bozulmasak ya da bir kanun edilmasak bizi eğiyen markelerler. Eğiyen bize karşı yani cenayet işleri nime derdiler. Şunun için ben aktivistlere tekst yazıp beremem. Yani men vaktim yok. Yani men ol tekst yazmak işte urayal öktü de. O hatlar yazyanlar dediyen ona vakt gidiyor. Bir tane hat qow yazmak için 3-4 gün gidiyor. Yalan çıkarmak. Yani hatta her söz, her oturguç yani katı vacip. Şunun için vatandaşlar şu hatlara üns vermeli. Her aktivist çıkış edip yine farkat da söyleyip çıkış ediyor. Ya yine sizden ya menden şu ses. Yo sizde mende de. Menne buraya sesen yok mu? Yo mende de. Aha. Okey. Mağazan ettiler. Doğrudan. Vatandaşlar yine şunun için aktivistler yine her yanında o tür aktivist Alişer Zaynulin öğraylar. Men size ne için teksti verdim? Bizim tanışımızdan beri. Verdim aydın halka düşündürüm. Yok. Onyalık tekst zat uğratmaya o birinciden ikinciden Murat Kurbanow'a dine bir can edip aldırıp bilmek üçinen bir 3-4 sapar can etmeli, boş vaktine doğru gelmeli. Olam 2-3 günde bir doğru gelse, olam mümkinçilik bolsa izine qaydyp can edip bilýär. Şoňalyk edilmeýän, şoňalyk wagtym oňalyk bir kän däl. Biz 3 günden 4 günden bir görüşýäs. Oňalyk tekst ýazyp her gün şoňalyk düşüneňde her bir adama, her bir aktivista bir saat wagtyny aýyryp şoňa tekst ýazsaň, ertirden akşama çen tekst ýazyp oturuvermeli bolýar da. Yer olmayan ne aktivist var? Owa. Yok, oňaly zat yok. Hany şoňaly etsedi. Men meselem za şoňa da bar ýöne şoňalyk bir adam boş adam tap bilemok. Hany maňa ýazsa, menem çykyp gürlesem, maňa bir ýerde organizowat etse, protest zat çykyp etsem, ýöne adalatly bir şekilde neme diýen. Siz meselem, siz maňa berseňiz men ederdim. Görürün meselem okaryn teksti aklyma ýatsa ederdim. Ýöne ýok da oňaly zat o. Ýöne biri çykyp aýtsa ondan muňa, mundan muňa ýöne gezdirip aýlanyp berler da. Doğru. Yine misal için sonki 4 günde de 5-nji ýyl, 6-njy ýyl, bazaryn şuň 20 sany aktivist tutuldy nimede Kırgızstanda biz şolary kömek etmek için, şolary azatlyğa çıkarmak için 4 gün görüşdük. 4 gün giýje günü sosial medialarda bir topar hatlar ýazyp, bir topar akçylyk geçirip, bir topar dağıtlar etdik. Şolary çıkarmak için Kırgızstanda esasy toplum aktivistler gitti. Bir topar partiýalaryň, bir topar hereketleriň ýolbaşçylary, adwokatlar şu ýerde Özbekistan bilen yer problemasy çykdy. Şu ýerde ýürütülýän bir guruma döredildi. Wagtlaýynça şol yerler gidirecek bolup, ona garşy hökümet görüş hemme batdy. Hemme şu spiserden kim şoňa gatnaşan bolsa hemme aktivistler batdy. Ol bolsa esasy Kırgızstanyň aktivistleri. Ine şoň kömeklik döwürtünde aktivistlerden güleşmäge bak bulundy. Bir topar zoomlar, ýygnaklar, bir topar interwýular, bir topar
yani makalalar yazarlar adedin vaktim yok. Ondaşından Türkmenistan var, ondaşından men işim var. Men aktivistlerden gülleşmeni de häzir köp vaktim yok. Şoň üçin ine şu soru şeyle, innik soru. Agent Hıdyrov, Gurbanov politik diýär, men politik diýär, men döwletden döwletdim. Ýene bir topar bastym. Urýaly güýçli politik bolsa, onu çıkışlarına töhmet atman, hakyky, düýpli, adamlar bilinmeýän çıkışlary ederdi we öňe giderdi. Bir ýarym ýyldan bäri özü gelip ýör, oňaşýar belli bir durnukly iş bilen. Öňüň okuýuby ýok. Men siýasatda oryaly okuýuby bar diýip düşünemok, sebäbi şahsy we şahsiýetiň arasynyň tapagyny ýa-da hökümet bilen häkimetin arasynyň tapagyny düşünüp bilen adam dämken ýa-da şoň üçin siýasatda köp zatlary näde ol düşünüp diňe ýa-da emosiýa esaslanyp bir topar çykyşlary edip adamlara töhmet atýan adamyň biri diýip hata berýän, şoň üçin siýasatçy diýip görünýär. Men anyň siýasatçy däl ýöne günne 1-2 saat siýasat öwrenýän. İnternetden kitaplar okuyan siýasatda giýjek bolsaň ösmeli. Bir topar düşünjeler var. Onu anyk perimetrlar dogry düşünüp bilmeli. Onsoň sen pozisiýaň berip geçýär. Şoň üçin siýasat bir hünär. Şu hünäri men häzir öwrenipdim. Siýasatçylaryň gürleşýän Ukraina, Rossiya, Belarusiya, Ýewropa, Merkezi Aziýa siýasatçylary bilen bir topar ekspertler bilen gürleşip öz bilimlerini ösdürýän we üstünde işleyen akşamlarına ýürütip, yani siýasat hakynda teoretik bilimlerini ösdürýän. Günni praktikany ösdürýän. Bol gaty kıymetli anan. Iňki soru aktivistlere degişli. Aktivistleri öldürmeli. Bulun ýaşamana haklary ýok. Sebäbi bular watan döňügi. Polşada Annayev Nuriýin dirilişi, Aliçoni, Alisher Zaynulini, Farhady atmaly. Kimin niýededigini bilýän bolsa, kimin niýededigini ýaşaýany bilýän bolsa $5 biz berjek diýip şu ýaly çykyşlar bar. Ine şu siziň temaňyza degişli, siz näli şu çykyşlara jogap berýäňiz? Siz näme pikir edýäňiz? Şu adamlar, aktivistler günäkärläp çykyş edýärler, şunu öldürjek bolup, şu kanun tarapyndan, şu ýa-ni bular açyk medialarda aýdýar. Gorkman, sebäbi bular adamlary öldürmäne çagyrýar. Ol ekstremizm diýilýär. Onun üçin hemme döwletlerde basýarlar bolar. Tutup basýarlar. Mesela üçin Türkiýede aýdýan bolsa, sen adam prokuratura şolar berse gün ýygrak gidýärler. Türkmenistan şu zatlar görünen derrew şolar ýygnamaly. Türkmenistan bolsa tersine şolar pul berip aktivistler garşy görüşdirýär. Şoň üçin men her wagt aýdýan, Türkmenistanyň hökümeti terroristler. Bu adam üçin işlemek, bular hemmeti diňe bir adam üçin işleýär, Gurbanov üçin. Hatda Ferdaram Berdimuhammed Gurbanov üçin işleýär. Şoňdaşynak terroristler bolsa halky edip, gysyp şu öldürmeler bolsa öldürmeni taýan şu. Şol terroristler. Ine siziň näme düşünjäňiz bar? Şu biziň watandaşlarymyz diýänimiz şol watandaşlarymyň arasynda MHM guruluşlaryna işleýän adamlar bar, pulny. Ine şolar bize töhmet adyp Amerikadan pul alýar diýip açyk pul alýarlar we ine adamlar öldürmeli, aktivistler öldürmeli diýip ýa çağırış edýärler. Şu näme siz baha berýäňiz? Alşy? Men näil ýaňam belläp geçdim. Belki men azjyk öňe gidenem bolmagym mümkin, bagyşlarsyňyz. Meni bir tarapdan hayran galdyrýan zat şula men hayran galdyrýar. Näme üçin hakyny talap edýän adamlar gowuluga çagyrýar? Aktivistler, opozisionýerler, bir topar hukuk goraýjy nemeler, pravozащитниклер gowuluga çagyrýarlar. Bular hem hökümeti goldaýarlar, şu wagtky diktator rejimi goldaýarlar. Hem adamlary öldürmäne çagyrýarlar.
Seredin dine özleri etmek bilen değil, özlerim adam uğra diýerler, özlerim gidýärler. Ýöne halkam şoňa çagyrýar ve şoňa meňzeş şolaryň hataryndaky bolan adamlar, конечно, onu tereze salsaň, gowa adamlar polibom agyr basýar, onun hiç kimin şüphesi yok. Men hemme Türkmenistan vatandaşlary hemmesi şolary goşulup şolary bilen bile aktivistler öldürecek bolýandyr diýemok. Ýöne belli bir kesim şolary goldaýa we şolary diňleýe giribem açyk-açygam aýdýarlar. Meselem bizim efirlerimize gelip biri men Türkmenistan hökümetini goldaýan yani nämesine bir zat dağıma şöhrat diyen vakti biz hiç zat diýmeýäs. Diskussiýa alyp barýas. Özü söýýär, känç, hapapaýy sözleýär we çykyp gidýär. Biz ol adam izini gözläp deriňäp ýöremeýäs. Kim bu adam, muny öldürmelimi, atmalymy diýmeýäs. Olar bolsa olaryň efirine girip ýa-da bizim efirlerimize girip özüniň nägileliklerini bildirýän adamlary, hatta men bilýänim, ýakyndan tanışlarymam bar. İzini izarlap, şolary ugrajat edip, sen öýüňe adam ugratjak diýip, ýene de bizim garşymyza şol adamlary çykaryp gürledýärler. Sen size şunu ýaldyýyn, hatta köp ýalňyşlyklara size var duça nime diýen şoňa ugrukturýanlary nime diýerler? Sen öýüňe adam ugratjak, şeýmişeki bolýan ýaly öýüňdäkilere azar bererler. Sen baran soňam sen uje adyň familiýaň gitdi. Sen şoň üçin özüňi aklamaly diýip, olam gorkýar da sen gidýän şunu şeýdip urýan, şonda sen aklanýan diýerler we şol adam gidip şonu edýär. Gorkýar ol adam. İzine düşýärler. Bular şuňalyk bir gruppa, bir näçe sany adam bular. İçinde bellileri var, näwellileri var. Ýörite pul alıp şu zatlary edýärler. İşi güýjü şu zat. Akıl diýsen 0, 1 gram ýok. Ýöne bugünkü gün yine opozisioner ve aktivist diýip ýören adamlarymyzam yine ýanyna baryp goşulýar ve adamların nemeleri, kelleleri garşýar. Hakykatdan hem dogry aýdýarmy bular diýip. Dogry. Gatdaly belek geçdiniz. Birinciden hormatly vatandaşlar, ine men DBT lideri hökmüne ýa-da Türkmenistanyň saýlawyna saýlanan prezident hökmüne halkyň tarapyndan saýlanan elektron görünüşde prezident hökmüne aýdýan ol jenaýat iş. Ünitlerden bolsaňyz biz hiç wagt öz çykyşlarymyzda Gurbangulyny öldürmeli, beýtmeli, etmeli diýen tutsak etmeli diýär we jenaýaty çağırmaly. Edine işlerini yani kutul ederýärli, eden jenaýatlara kutul ederýärli kadiýetde. Ol adamam özüne advokat alıp öz hakyny gorap bilerýärli, mümkinçiligi döredip biz onu jenaýata çağırýar. Adalatly jenaýata. Ve cedatyny adalatly keser. Ine biz öldürün diýip hiç wagt çağırmadyk. Gatdaly belek geçdi. Alişer şoň üçin şurýaly öldürmeli ýa beýlik çykyş edýän adamlar bir hökman prokuratura geçirer. Ol adamlara garşy işler goýulýar. Ol adamlar öz jenaýatyny, işini öldür taparlar. Sebebi hiç kimin haky ýok. Çykyş edip onu öldürmeli, bunu öldürmeli diýmeli ve çağırış etmeli. Ona ekstremizm diýär ve onu ýa-ni Türkmenistanyň kodeksiniň bozýanlygyny suwd etdirýär. Şoň üçin o zatlar hiç kim etmeler. Aktivist medýany bolsa näde dogry etdi. Onu şonu edýänler Gurbangulyň aktivistleri, MHM agentleri. Onun anladan gelen ýa-ni nimeti bar. Ünferin bolsaňyz dedim, diplomat terroristi Merdan Mustakow eline kastiýet alyp adamlar bolýar. O ýerde ýaş çağajyklarym bar, o ýerde aýal maşgaly bar, o ýerde erkek bar, hemmeten bar. Özünden ula adamlar bolýar. Şurýaly terroristler bular Türkmenistanyň içinde hem gyrýarlar, daşynda şol oýunlaryny etjek bolýar. Öýler et bilmeýän soň tutulma adamlar pul berip, indi adamyň üstünden ýa-ni aktivistleri garalajak bolup edýärler.
elbette bizim olur ýaly bir ak toguşan ne? Bizim hem yanlışlıklarımız köp. Ýöne bizim niyetlerimiz, bizim arzularımız adaletli ve bütün halkımız için tykşykly ve bütün halkımız için gymmatly adatlar çıkarıcı yani hareketler edýär. Şoň üçin bizim yanlış biler, ýöne onun için bizi öldürmek ya bizim birini çağır ol öldürmek diýilen zat bolmaýar. Ol eýýem adaletli ýol däl, ol eýýem günäkärli, eýýem ceza ýol. O ýolda biz ýöremiz. Biz başdan aýaňyça diýip kanun esasany hareket edýär. Innik sorawa Men biraz şu taýda goşmak isleýän. Diňe öldürmek bilen däl, hatda özüniň hem gelecekde etjek işlerine maýdýar. Men diýe elime düşse diýe atağızı bilen diye dırnaklarını koparacak diye diş yani vahşiyet bir näme dile getirer ýaly däl bir topar zatlar. Soňam yine de Türkiýanyň kanunlaryny bozýar. Hem Türkmenistan we şu adky prezidentiň adynyň hem gürleýär. Şo ýerlerem bar. Bu jenaýat iş, onu jenaýat çekmeli, şoňlary mutalmaly ol. Innikede gürlerine pikirin gürleri yani. Boldy. Ol ansat, onu prokuratura ýatsam, videolaryny goýsam, öýler terjime çağır, konstatasiýa edip onu jenaýat çağırýar. Innik soru, bizim Türkiýede watandaşlaryň problemalary, aktivistler sebäpli, şol bolmadyk bolsa ýollar ýapylmady, şol bolmadyk bolsa bizim kimliklerimizi almadylar, viza girdilmedi diýen ýaly yani pikirler var. Bir topar yani şol ýaly agentler pikirler ýaýar. Siz näme şunu söýledýäňiz? Alşa? Men ya biz yolların yapılması için alada etmedik. Biz yolların nabarot açılmasını istedik. Ve şunu dile getirdik. Näme üçin bütün dünya pandemiye bar, koronavirüs bar diýdi, sen yok diýdin. Indem bütün dünyada yani azaldı ve bütün dünyada açılya, açık aydiyalar bizim käbir vatansöýerlerimiz Awganistan ýaly etjek bolýanmy ýa-da Siriýa ýalymy ýa-da Ukraina ýalymy etjek bolýan diýende o ýurtlara şu wagt baryp gelip bolunýar. Ýöne bizim Türkmenistana gidip gelip bolanok. Biz şonu dile getirdik. Bizim söz azatlıklarımızı gaýdyp berdiýdik. Konsulosluğa bir dokument bilen bir dokument almak için yüzlenen wagtyň pasportyny beren wagtyň alıp galman bize pasportumuzu ve bize gerekli dokumentleri bersinler diýip biz nägileliklerimizi dile getirýäs ve protestler geçirýäs ve galy berse bir topar işler alınıp barylýar. Biz yaman bolsun diýmedik. Biz oňat bolsun diýdik. Bizim üçin, vatandaşlar üçin. O näli soň biz talap bizim bir yerde aýdan yerimiz barmy? Ýolları yapın, ýolları açmaň. Ol aslında onun işine de gelýär. Çinowniklaryň hem garyndaşlary çıkmasın, şo taýdan pul daşamasın diýerler. Özüne howp awanýar. Vatandaşlar aklyna aýlanan, göz ýetimi giýinen, ılımlı, bilimli ýaşlar gelip haklaryny talap edip başlamasın diýär. Doğru. Doğru. Inni menim jogap berýän briefi şu tema boýunça, ýa aýdylan zatlary egerde ruhsat berseňiz. Ine ýollar ýapyldy, aktivistler üçin vizalar girildi, ýene bir edildi. Olur ýaly aktivistlerden gorkýan bolsa bu hökümet onu näme işleýär? Diýmek, halkyndan gorkýar, diýmek şoň hakykatynam gorlugy ýokdugy. Sebäbi bu ýaly aktivistler bütün dünýäde bar. Her döwletde. Özbekistanda da, Gazakstanda da, beýleki döwletlerde. Onun üçin ýollar ýapanoklar. Onun üçin viza girdinoklar. Bunun öýler falsifikasiýa edip ýol atasy oguruna wiripen berip halktan hiç il maslahat soraman, halktan hiç il ruhsat alman, öýleri eden soň halk olary hiç hata edenok. Halk şular prezident diýen hata edenok. İkisine.
Dine administrativ resurs diýil, yani administrasiýada, yani hökümetde işleyen adamlar öz seslerini berdiler mezbur ýagdaýda. Olar mezbur ýagdaýda etdirdiler. Onu da seyretmeýän, yani akşamla 24:00 bolanda hemme berilen sesleri ýyrtyp, täzeden sesleri etdirip, yani falsifikasiýa edildi. Halkın hiç hili mu gatnaşan yeri yok. Halk ýöne ulan seslerini ogurlap, ine şu ýaly wezipeleri alyp, inni o ýerde bu ýerde bir 100 san aktivist galsa, şol ýaly gorkup, ýolları ýapyp, wiza girdip, onu edip, bunu edip, gezip ýörer diýmek, şolar ýolbaşçylykda, Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna hiç wagt bolmaýan adamlar. Olar bir ikinji, ýollar näçip ýapyldy? Koronavirus bolan için, dünýäde boldy koronavirus. Koronavirus dünýäde boldy, onam aktivistler eden ok. Onun ýerden gelip çykyşy häzir ýygyryp dur, häzir tapylanok bir topar versiýalar bar. Aktivistler oraya yani laboratoriýalar ýok, şu virusları eder yani. İkinci, beýlikli ululetler açan wagty Türkmenistan näçip açmady sebebi Türkmenistanyň daşyna 2 ýyllap yani ýollar ýapylan soň bir kanun ýagdaýda daşyna saklanan adamlar öz näherliklerini aýtyp başlady. Ondan gorkdy. Onu aktivistler de onu hemmire aýtyp başlady. Gorkdy şondan. Näçip haçanla koronavirus bolanlar, haçanla hemme döwletler ýollar yapanlarına birinji bilen öz halkyny çykarýar. Daşary ýurtlardan öz içine salyp, maşgalalarına biriktirip, onu gowurýarlar. Olar medisin kömegine diýerler. Yani privivka hemme zatlar edýärler. Han Türkmenistan etmedi. Sebäbi olar halkdan gorkýar. Ataly ogul köçede ýöremän gorkýar, halk bilen görüşmän gorkýar. Bütün egerde Gurban Gulyň yani siýasatyna seyretsem hiç ýerde halk bilen gönden-göne görüşmän. Hiç ýerde halkyň öňüne jogap berip görmän. Onuň jogap berdirýär, şoň bilen tamam. Sebäbi kiçilik görýär halkyň öňüne jogap bermän. Şuraya biz diskussiýa edip, näçerin bir topar diýen bir topar agentlaryň ine bize garşy edýän soragyny biz düşündirýär halkymyza. Sebäbi biz hormat goýar. Bize düşündirýär şolary. Olar şonam eden ok. Biz näçe tanqid etdik, konstruktiv tanqid etdik. Bizden ogrýarlar ideýalaryny etjek bolýar bolan ok, sebäbi olaryň gurulan sistemasy paraxordy bolmaýar. Şonuň üçin aktivistler laboratoriýalar ýok. Koronavirus döden oklar. Koronavirus keseli bolan soň ýollar ýapyldy. Aktivistler şonu açmak üçin köp hereket etdi. Ananyň men çykyş edende men ýokarymda ýa-ni ýazylgydy. İnglisçe 1,5 milyon halk 45% daşyna çağalaryny görmän, kösenip ýörler. Bize kömek edin sos diýip ýazylgydy. Hemme çykyşlarymda emme dünýäde adam haklaryny goýan adamlar men sözüme düşünmese de şu hatda okap ýagdaýa goýulýar. Gorkýarlar şonundan. Ýollar şoň üçin açylýar. Bolmasa olar alsa ýollar hiç wagtdan açylmýar. Sen şu ýere ine bizim aktivistler diýen, bizim watandaşlarymyz üýüşüp ayaga ýykylyp gördüler. Ağlap gördüler efirde ýollar açyň, gahrman arkadagym ýa ýene ordat diýip açmadylar. Bunu näçe açmady? Şo wiza girdip halky mundan beter agry ýagdaýa saldyryp, şonan ýerine ýetiren soň ýollar açylmaly. Entegem ýollar açylan açylmady. Şonuň üçin biz görüşmedek, hiç tat ýok. Ýarlygyny çykarmak. Aktivistler bir topar watandaşlarymyza direkt görüşýär, riskler alýar, da diýär. Bir topar agentlary MHM ulanyada bize garşy görüşýär. Inanyň biz hasap etdik. 90'a goloy garnaşlary işleýär. Gurban Gulyň hökümetde. Öz aýdýara hökümetde maşgalalardan garnaşyň bolsa bir edarda işlemek bolanok. Ol bolsa döwlet ulanıp dura. Bir edara bolýar şonky. 90'a goloy diňe ýolbaşy hökmünde işleýär garnaşlary. Özü gödök bolýar kanunlary. Ataly ol. O zaman o gahrman arkada diýerýär, näme gahrmançylyk? Uruş atmaşdymy? Ýok. Ya bir revolýusiýon bir zat etdim Türkmenistanda. Ýa-ni ykdysadyýetde bir zat kazandymy?
da sunnatta bir zat kazandymy ya da medeniyetde ya da tarihi bir wakalar açdymy ya näme etdi şol? Gahrman bolar ýa. Özüne medal berdi. Hemere diýdirdi, ýallaklary diýdirdi. Man gahrman diýin. Boldy. Ertir gahrman kosmonawtym bolar. Diýdirse bolardyr o. Ertir dubl gahrman diýdirer ýa-ni traynoy gahrman diýdirer. Diýer. Şol ýaly gahrman arkadag diýmek o gahrmançylyga ýok. Oňa ol öz oglunyň arkadagy. Şoň üçin arkadagy serdar. İksan idiot. Olar hormat goýar ýaly. Olar näme etdiler? Haýsy üstünlikler var Türkmenistanyň 16 ýylda, 17 ýylda. Konvertasiýany taklap bilen oklar. 3 ýaryndan kurs bolýan. Niýede 3 ýaryndan konvertasiýa var? Hiç ýerde. Zatka vermeden, tanış vermeden, oğlum 6-10'dan bolýar. 3 ýaryndan açyk, giýje onu konvertasiýa var mı? Yok. 17 ýylda şonu gazanyp bilmedi. Hani iktisadet üstünlikleri? Yok. Hani WWP'ni galdırdı mı? Yok. Kiçeldi öňden. Türkmenistan benzokolonka döwletdi. Diňe bir çiğmalar satýar. Hani näme üstünlikler boldy? Siyasat üstünlikler boldymy? Polny nol. BMG'de bütün dünya milletler gurulmasyna nol polny. Sesem yok. Hatta ses vermeli bolsa saklandım diýär. Hiç düýüne ses yok. Beýleki halkara plaşatkasyna, meydançada, OBS'de. Polny nol gaçýarlar. Awraýlary yok düýüne. Hemmeler tanýamyny. Bulary hiç kim içeri çağıranyp. Bular bilen el gysyşmak maskaraçylyk. Bular kim çağırýar? Putin medal berýär bulam, on iç çagada ýaly medal alyp şoňa goýanýar. Üstünlük gazannym diýip ataly bol. Sam tutmak. Watan satýada medal alýar. Putina öz watany satýan ýolbaşçylara medal berýär. Tasdikleýär. Sen meniň itim diýip. Bulam alyp hedil edýär. Arap prezidenti 100 aýtdy men başga döwletiň medalyny alyp bilemok. Men öz döwletiň medaly bar. Ýöne men sag bol minnetdarlyk bildirýän. Bolmasy ýa hakyky siýasatçy hökmüne aýtdy. Han Türkmenistan o bolsa samtyk ol kizjik öňe çykyp gülen kişi bol. Düýüşini gorkat men dünýäde hormat goýdular. Putinin hormaty ýok. Hormaty ýok adam sana hormat goýsa, hormaty ýok boldy. Onu bir siýasatçy bolmanda odatda düşünmek üçin. Şoň üçin ine aktivistleriň eden zady dünýäde Türkmenistanyna hökümetiň tarapyndan kanunlar bozulýanlygyny, ýagny iksan diktatoryň kanunlary gödök bozýanlygyny biz düşündirdik. Biz Türkmenistanyň awraýyny ýykamjak. Türkmenistanyň awraýyny giýje günni Gurbany Guly bilen Serdar Berdimuhammedow ýaly. Bütün dünýäde Türkmenistany öz hereketleri bilen, siýasatları bilen maskara edýärler. Anany. Biz aktivistler bütün dünýä halkara meydançalarına çykyş edemizde goýanýarlar. Halk dol dağamandır. Bunun içinde de bir intek galynlar bar eken diýip bulup diýen başlaýar. Şuram adam sanyna beýleki döwletler ýaly öz haklaryny gorujak eken diýip bilen başlaýar. Sevgine gürleşip tamaýan kömek et başlaýar. Ine tapaly. Şoň üçin ýollary biz ýapdyk. Biz nime etdik? Elbetde bizden gorkup edilen zatlar köp hökümet tarapyndan. Ýöne eger şol kizik zatlardan gorkýan bolsa, onu ol hökümet der. Onu ol banditler. Olar bir ikinji anyň aktivistleri sizi gorap çykyş edip risk alyp etmeýän bolsalar, Türkiýede öň nähille 2 ýyl mundan pasolstwadan adamlar aýlanyp adamlar gysýardylar. Geplemedi ýaly. Sen ýitirim bolar ýaly diýerler. Indi nähille? Aktivistler öňe çykyp udary alan soň indi istenen adam bar konsullukda öz hakyny gorap bilýär. Indi siz diňleýärler. Indi biliniň bahasy hakyky baha boldy. Öňkü ýaly 2000, 3000, 4000 ýok. Indi gowuluş başlady. Aktivistler bolmasa siz gamçylarlar, anyň. Gürleşmediler. Pulny ber bolmasa ýok bol diýerler. Barıp aýyp biljek ýeriňem bolmaz. Şol aktivistleriň barlygy sebäpli seni intek bular hormat goýýar.
Şoň üçin ol ýalňyş düşünje meniň pikirimçe. Indi soraga geçelim. Ine arkadagy fiýildarymyzdan haýyş, maral taýdan bozulan aýallar orta çykaryp daş atmalysyny ruhsat beriň. Ogurlar ogurluk edenleri illerini çapmaly we täzeden atu kararyny çykarmaly. Agent Sapar Muradow we Hydyrowyň topory şu datlary teklip edýär. Men şu soraglary aktivistlerden aldım, ine şoň üçin size düşünürýär. Siz näme pikir edýäňiz şuňa? Alişer? He. Alişer eşitdiňmi soragy? Ýa gaýtalaýynmy? O eşitdim men. Şol düşünmedim. Öz pikirini aýtaňyz, ine şu soraglary. He, seredin Pikir edýäňiz, dogrymy, näme dogrymy? Atu karary gerekmi? Aýallar Yo. köçe çykaryp daşlamalymy? Ýa näme etmeli? Seredin eger oňalyk kanunlar girizilse birinji şolardan başlamaly bolýar. Ýöne men men pikirim sorasaňyz men garşy oňal zatlara. Sebäbi bugünkü ýaşaýan dünýämiz, bugünkü ýaşaýan günümiz o zatlary kabul edip galdyryp biljek derecede del. Biz aslında iktisadiyeti ve dünya gowy tanalmagy, yani bizim başka etmeli işlerimiz var. Bizim başka etmeli işlerimiz var. Biz o zatlara yönelmeliler. Yani size ne hilek düşündüreceğimi bilemok. İçimde şunyalık bir şu taýyma gelýär. Yöne o sözleri kendi dile getirip bilecek gel gıynansam. Halkı bir havusa, bir başka bir yerlere alıp gitmek isteýär bular aslında. Bular näme etmek isteýär? Aktivistler çıksın, şunyalı adamları üçün elini gana bulasın ve bütün dünya biz görkezeli, yine aktivistler yaman, yine aktivistler şunyalı edýär. Size şunu aýdaýyn, yeri gelse men adamlarım dälem diýip bilýär şolar üçin. Tagın boyun almaya, menkiler däl diýär. Ýöne nemen aşağından sponsor edip dur. Ve şol adamları gürledip dur. Ve bir topar olar oturan yerinde edýär. Bir topar şoların sanında bolan adamlarım size şunu diýeýin, men taparyn, men ederin diýip smertnikler ýaly orta çykýanlarym ba. Bulan dinge bir şunyalık olaryň bir alıp barýan siýasaty da özüniň dinge ýurdun içinde del galy berse ýurdun daşynda da bizi kontrol etmek isteýär. Eger bugün men sesimi çıkarman, bir zat diýen wagty ýa-da öýümdäkiler maňa bir zat diýen wagty ýok, gürlemän, hemme zat gowy, şu wagtky prezidentimiz hemme alyp barýan siýasaty dogry diýip aýtdyran bolsam, men başyma bugünkü gelen zatlar ýa-da ugrozalar gelmezdi. Men çykýan nägileliklerimi dile getirýän, nirede bolsamam meni ugrajat edýärler. Galy berse beýleki aktivistlerim şoňal edýärler. Yani gürlemel däl. İň esasy neme? Gürlemen şu wagtky diktator rejimi dünya paş etmeň. Günüňize haýyl bolup şu size edilýän zulumlara haýyl bolup ýöräberiň diýe. Bu akla sığjak zaten bugünkü gelen 21. asırımızda gelip adam öldürmek. Dinge şoňal zatlar edýär. Kanunlarym şoňalyk girizmeli diýe. Bir iş edende de şolary bilen şolary öldürüp iş görkezmeli. Ölümden başka bara başka adam gowy zatlar bara. Sen nabarot yüzlen ine yolları spakoyny gidip geler ýaly etdi. Bizi di Ýewropa gowy edip tanatdy, bizim Ýewropa diýinç almana gideldi. Bizim haklarımızı bize gaýdyp berdi. Oğanistan'ın beter sene Oğanistan dile getirýän Murat Kurbanow men şo taýynyň bir içeri işler ministriniň
neme Sovetni yani danışmanı yanındaki Sovetnigi bir oglan bilen gürleşdim. Men aýdyp berdim. Size hatta öňem aýdandyryn men. Agzyny açyp hayran galdy. Ubidi edip bilmedim. Inandyryp bilmedim. Men diýdi bugüne çenli Awganistan, Yaman Taliban geldi ve bizim ýagdaýymyz gaty gyn diýädim diýdi. Ýöne sizinki bilen deňeştirende bizinki diýdi şunu aýtmasınlar diýdi. Menin de efirlerde aýdýan da şunu aýtmasınlar diýdi. Olam türkmençe azık düşünýär. Sen Awganistana meňzetjek bolýanmy diýip aýtmasınlar diýdi. Sebäbi size entek Awganistana çenli gaty kän diýdi. Iň ýönekej mysal diýdi. Bizim telewiziýanyal animede SMI'de söz azatlygy, yani azjygan bolsa bar diýdi. Tankyd edip bilýärler diýdi. Men sana ýönekej bir mysal bereýin diýdi. Men diýdi şu içeri işler ministrligi prezident bir zat et diýen wagty ýalňyş bir zat et diýipdir. Yok men etjek gel, men kanunyň daşyna çykyp bir zat etjek gel diýip aýdyp bilýärdi we aýtdy bir näçe sapar diýdi. Son men görkezdim. Ine diýdim bizim içeri işlerimiz, ene şu hukuk goraýjy edaralarynyň ministrleri ene seret diýdim. Olar şunu ýal edip salam berip durdu. Bular diýdi bir adamyň birinden gorkupdy. Bular nädip halkyň öňüne düşüp halky gorajak, halkyň hukuklaryny gorajak adamlar bular diýdi. Bular diýdi. Bularyň seniň hiç gelek edermenem däl diýdi. Bular ýene näme alýa şu wagt syýlaglar. Näme diýdim şunu ýal edip salam beren üçin diýdim. Utandy, men diýdi egindeşim hökmünde diýdi. Olam içeri işler hukuk goraýjy edaralar. Men utandym diýdi şulaň adyna diýdi. Yani näme diýeýin size? Şoň üçin oňa meňzetjek bolmasynlar. Şu wagt Awganistana da gidip gelip bolýar, Siriýada gidip gelip bolýar, Ukrainada gidip gelip bolýar. Spakoyna adamlar uruşda akopdan canlı ýaýyn açyp oturýarlar o. Olar görýär da men can etmek üçin canım çykýar. Bir hata uğradan, bugün uğradan ertir var ya. Şo zatlar aýdyň siz adam öldürmedikden geçinde. Men şahsy pikirim, men garşy, yani men ýalyk hemmesem garşy diýip pikir edýän. Doğru. Ýöne şundan belläp geçeýin, şo zatlar aýdýan adamlaryň Türkmenistandan jenaýet edip gaçyp gaýdan adamlar. Hemmesi rozlukda biri maşinin içine salıp bir zat yakıptır, biri yine bir zat ediptir, birinin bir zatını oğurlap kaydan. Bu delilleri bilen bile var. Biz hovadan alıp gürlemeyiz bu zatları. Yöne işine gelen için, hemen işine gelen için şu an azıcık öleğin ağzına su damdıran yana edip damdırya ve şuna da inandıryan olmakları mümkün. Ya sen gelsen seni işsat edilmersin, cenayete çekilmersin şotayda deyip gazı berýärler, olam otaydan gıygırıp yatır ağzına näme gelse. Doğru. Gatto belläp geçtiňiz, ine adamlar özüňiz vatandaşlar deňeşdirip berdiler. Awganistanyň bir 30 ýyldan gowrak uruşlar boldy. Häzirim bir stabilde, ýagdaý agyr. Awganistan diýende iň agyr, ýani kyn döwleti, ýani bir çalyşyk bolan döwleti gözüňe getirýär. Şoýra gelen rejim Talibanlar dünýäde iň erwet rejim diýip hasaplanýar. İnternet bar, istinlik wagty gidip bilersiň, çykyp bilersiň. Koronavirusdan kömek geldi şolara. Adamlar has azap, men gürleşdim şolaň politikaň ýoldaşlary bilen, halk bilen gürleşdim, öýler jaňa diýär. Problem ýok. Istinlik ýere gidip bilýärler. Biz bolsa şonça da bolup bilemdik. Diýmek 17 ýylda şu Gurbangulyň alyp barýan siýasaty bizi 16-njy asra gidýär. Ol ayarlar elbette gelse köçer çıkıp daşlan ya da diye o taraflara alıp gidiyor. Bu da hatta ön şeyde çözülüyor. Teğer cimlet ötüştü değerli. Häzir cimlet ötüşleri katı ömürtdiler. Biz cimlet ötüşlerini ulanıp şu ýaly sosyal problemalar çözüp bermeli beýlik döwletler ýaly.
O diýmek näme? Ayarlar ne keyfine çykýarmy öteni satmana. Diýmek iş ýok. Diýmek şolun hal ýagdaýy agyr. Şolary diňlik ýok erkek ýaly. Bir topar kemçilikler bolan soň olar hiç ýerden kömek ýa alman soň diňe bir ýol galy şonu etmeli bolýar. Onu daşanyň bilen durup bolmaýar. Şolun hakyky problemlaryny çözmeli. Ine onun üçin hökümet bolmaly. Onun üçin sosial tiýatrat diýilýär. Bizde iksan diktator o sözleri hem bilýänler. Serdaldan soň sosial tiýatrat diýilýär näme aýdyman bilmem. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, ine biz iýide aýtmalylar. Sivilizasiýa öňüňde biz iýide aýtsak, onsoň bizim döwletimiz bilen beýlik döwletler aratmaşyk etmez. Sebäbi bular bir entek medenileşmedik halk diýip bile ýa-ni bizden daşlaşarlar. Biz izolasiýa girer. Biz beýtmeler. Biz beýlik halklardan ökde çykmaly. Biz öz däpdesi ularymyz güýçli gorumaly we bize yarajak Ýewropaň, Amerikaň ösen döwletleriň sistemalaryny bize yarajak sistemalaryny urulmaly. Bizim halkymyzy östürýän sistemalar urulmaly. Edil Ýewropaň, Amerikaň kop etmek olur ýalňyş düşünje. Diňe gowzatdyrmaly. Diňe Ýewropa däl, Hytaýnyň gowzatdyryny, ýa Rossiýada da gowzatdyr bar, Gazakstanda da gowzatdyr bar. Beýleki milletleriň ösüp ýa-ki ýeňip geçen zatlaryny öwrenip bizim şoladan ökde bolmaly. Onda biz güýçli bolarys. Jemgyýet östürmeli. Şonuň üçin o düşünje, ýalňyş düşünje, o düşünjäni diýenler ýalňyş ýolda barýarlar. Vatandaşlar bizim ýolumuz da demokratik opozisiýanyň ýoly, demokratik opozisiýanyň ýoly. Her bir adam gymmatlyklary, her bir adam üçin gaty wajyp onun janyna, ýa-ni janyna öldürmek, janyny almak bizim hakkımız ýokdur. Din Allah'ın hakkı var. Eger cezası bolsa biz onu basyp bileriz, ýa-ni hökümet Ugalon kodeks var, ýa-ni Jenaýat kodeksi esasında onu kabiýeti müstügülen adalatly ýagdaýda jenaýata çekilip biler, ýöne öldürmäni hakkımız ýok. Inik soraga geçelim. Lewapları gören ýeriňizde öldürün, olaryň ýaşamany haklary ýok. Imsim hiç kimin ýanyna aýtmaňda gömüň. Eger meniň ýanynda bolsa men öldürerdim. Şu zatlar YouTube'da oral ýalňyşmasam Anna Muradow aýdýar. Siz näme baha berýäňiz şu sözlerine? Ya olan bir aslında şolaryň biri de, olan şolaryň biri millet parazlyk, hatta ya köp vatandaşlarımız men şonu YouTube kanalımda yayınlanımda ya size şunu aldı yani 90% yanlış gördü. Yani diýmek bulan bir şunu görkez ya yani halkın bölünmesi tarapdarynyň azlygyny şul diktator rejiminin nägiyle adamın köpdigini yine de bir sapar gözlerin öňüne serdi de on aýdýan zady olam şolardan biri yani aslında kän uzaklaşmaýan sebäbi hemmesi bir adama işlän üçin şonu aýdýar. Bir tarapdanam şunu aýdýar. Biz diýe Türkiýe diýe gulçuluk etmäne geldik diýe. Bizim diýe Türkmenistanymyzda iş ýok diýe. Öňkü eden çykyşlary, soňky eden çykyşlary uju ol MHM tarapyndan sponsor edilip ortağa çıkarılandan soň bu başka zatlar yani halkı bölünmeye çağırdı. Halkı yine de öldürün diye yani onların hakkı yok diye Türkmenistan'da bir şey yaşamalı değil diye yani ben yine de şu bir yere geliyan aylanıp bizim ondan başka problemalarımız var. Bizim Lewap, Daşoğuz, Mari, ahal yalak problemalarımız yok. Ine men meselem Lewap'tan siz ahaldan akuratny gurrun edip şu an efir alıp barýas. Hiç gelek bir derdimiz yok. Ya da biz öz ara gurrun edenimizde sizin ahalda şunu ýalymy ya siz ahaldan hiç gelek oňal gurrun geçen ok. Sebäbi biz adekwatny adamlar biz
hakymyzy talap edýäs. Biz ýurdumuzy östürmek üçin, yani näme diýeýin? Ya dünya standardında ya bütün dünya bizi gowy diýip alad edýäs. Diktatory yıkmak için alad edýäs. Bular bolsa bizim edil derdimiz az ýaly içinden bölünmäge çagyrýar. Men pikirime şunu ýalakmykam diýen adamlary prosto bir güýmemek üçin edýärlermi, näme üçin edýärler? Şu bir zat orta atýarlar, bütün millet men bilen uğraşsın, işi gücü men etsin. Ya da olara prikaz berýän adamlaryň belki taktikasy şunu ýaly bolup biler. Ýöne adnaka on zaviot, yani çagyrýar şonu. Şunu ýaly etmeli diye. Men bolsam diye, men ýanymda işlesedi diye, meni öldürüp gömerdim diye. Hiç kime de aýtmaň diye. Doğru. Menin pikirimçe bu bir jenaýat iş. Şonuň üçin bu ýalyklary egerde lewaplar diýen bolsa, vatandaşlar, Türkiýede ýerleşen vatandaşlar siz gün prokuratura berip bilýän bunu. Türkmenistan'dan vatandaşlar günü Levap'ın prokuraturasına verin, yine şu ýaly Türkiýede bizim vatandaşımız Levapları öldürmeli diýip gürleýär diýip yarın prokuratura şonu Türkiýeden öýde getirýär Türkmenistan'a. Sebebi bu millet parçalyk. Bu Türkmenistan'ın içindäki hem halklaryň içinde agzybirligi ýykýan millet parçalyk. Rejimin esas maksady agzybirligi ýykmak. Ahal Levapy ýigrensin, Lewap ahal ýigrensin, marlar Lewapy ýigrensin, marlar ahal ýigrensin, arasynda ýanky ýigrençler döredip şu agzybir bolaýmasyn, agzybir bolup bizler ýykaýmasyn diýip ýanky ýürütürleşdirilen siýasat. Şonuň üçin bu bir jenaýat iş. Şuna aýdan adam günden güni jenaýat kodeksiniň esasynda jenaýat çekilmeli. Şonuň üçin ine men ofitsialna Gen prokurorluğu ödülönýän Türkmenistanyň general prokuraturasynyň ýolbaşçysyna ine Serdar Merlikguliýew Gurbanguliýewич şu ýaly Türkmenistanyň içinde ýa-daşynda bir welaýatyň adamlar, beýlik welaýatyň adamlarynyň hemmetini öldürmeli diýilýär. Ine jenaýat kodeksiniň maddalary boýunça jenaýata çekilip biler. Siz hökman suratda şuňa ýanky reaksiýa edip şunu jenaýata çekmeli. Sizin bilişiňiz ýaly ine Afrika döwletlerinde şunu ýaly bir çykyş edip bir halkyň içindäki bir kiçik tiräni beýlik tira garşydaş edip olar uruşturup 100 miňlerçe adamlar gırdyrdylar. Edir şu ýaly it ýaly öldürüň, gömüň adamlar bilmedin diýip adamlar etdiler şonu. Ine şonu aýdan adam häzir Gagada ýanky kadyýaty çağıryp şonu tutup getirip şu ýerde sud edýär. Ine egerde siz baş prokuror bolup şu zatlary gözümýän bolsaňyz, onu diýmek sizin habaryňyz bar. Onu diýmek Gurbangulyň habary bar. Onu diýmek Gurbangulyň siýasatyň dygyny siz tasdiklaýan bolýar. Şonuň üçin biz bu adamy hökman jenaýata çekers, biz rejim ýykanyna hem sizden şul epizod boýunça çeker jenaýata. Sebebi siz baş prokuror bolup şuna baha berip öz işinizi etmediniz ve şul adamy jenaýata çeker. Gurbanguly Serdaryň jenaýat işlerine şul epizodun goşulur. Sebebi bu bir adamy öldürmekde, bu bir halky milleti öldürmäge çagyrýar. Bu Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň maddalaryny güdük ýagdaýda bozdugy bozanlygyna aýdýar. İlk soraga geçelim, hormatly vatandaşlar, ýene iki soraga galy. Köpe gitmeýäliň. Sizden bir haýyş, siz hem şu soraga jogap ýazyp bilerseňiz, biz seredip durus, eger sizin jogabyňyz bizden ýetip bolsa, onda biz hökman halkymyza ýetirerse size sag bolsun aýdar. Şu videony görýän bolsaňyz, ýa açyk efirden soň, açyk ýalymdan soň siz öz kommentariýaňyzy ýazyp bilersiňiz, biz indiki videolarda görkezýär şu kommentariýalary. İnnik soru, aktivistler ýaşaýan ýerine döwlet tarapyndan pul alýarlar. Şonuň üçin ýydan akşama çenli belli bir çägler geçirýärler we haçan görseň sosial media urgumlarda işleýärler diýip aýdylýar. Ine şu soru boýunça, şu pikir boýunça sizin düşünjäňiz näme idi? Alşa?
Näil diýeň size? Sosial medialarda şuňalak gurrunlar edilýär diýäňiz, şo ýanky nemeler aýdýaňyzmy? TikTok'ta ya YouTube'da aktivistler çıkış ediyor erteden akşama çelli işlemen demek. Mesela şey Nur Polşa'da pul alıyor. Kurban Fransa'da pul alıyor şu zatlara. Sen yine başka devlette pul alıyor şu zatları etmek için ya beylek aktivist şu oturun devletine pul alıyor şu zatları etmek için. Ne fikir ediyorsun şu zatları? Bu hakynda biz aslında bir ullakan bir efirem edipdik geçen sapar. Men belki her efirimde aýdýan bolmagym mümkin. Siz ýitikdiňiz barmysiz? Aylar. Var. Ha. Biz kän absurda edýäs bu temany. Men öňkü ilki çykyp başlanymda hani şoňalyk bir sponsor tapsam ya da mende ýagdaýym bolsa men şoňalyk sponsor ederdim diýen. Ýöne gynansaňam ýok şoňalyk bir sponsor edýän adam, pul alýan adam. Hemme de işini edýär, işinden daşary şu zatlar bilen meşgulanýar. Sebebi biz şu derece halkın vatanımız söýýäs, şu derece toprağımıza, öz haklarımıza gowuşmak isleýäs. Şu derece ala edýäs, yani işimizden, güýjümizden daşary, ýene de şu zatlara da wagt aýyrýas. Hemmesem şoňaly. Hemmesem seni gör de meni gör. Hiç kaysının oňalyk bir ullakan biznesi ya da bir gaptalynda bir artykmaç pulu oňaly zady ýok. Hemmesem 8 saat, 10 saat işläp gelýärler, 12 saat Türkiýedakylar galan wagtyny çağalaryna 2 saat aýyrmaly bolsa, şu çağalaryna 1 sagatyny aýryp 1 sagatynyň şuňalyk aktivitelere, çıkışlara, nemelere ayıryalar wagtyny. Yok yani oňaly zat. Siz hatta özüňiz hem şaýat, özüňiz hem bilýäňiz o zatlary. Doğru. Doğrudan aktivistler her kim öz oturun devletinden pul alýar. Näme her oturun devletdäki aktivistlere her kime şu oturun devlet pul şeýle paýlandyr dikkat edýän. Sen bir devletden subsidi, subvensiyon, grant alacak bolsaň, birinji dokumentler bermeli. Birinji sen gurum açmaly, oň büdjetini döretmeli. Onun ýanky büdjetini döreden soň ony hökümete görkezmeli. Hökümet şoňa ynanmaly, görmeli, barlamaly, analiz etmeli. Ine men size bir edeyim. Bir ýyl bolmadyk guruma pul berilen ok. Ine bizim aktivistlerimizde näil guruma bar? Ine Alişerde näil guruma bar? Nurda näil guruma bar? Diýerişde näil guruma bar? Dur Sultanda näil guruma bar? Ýok guruma. Kaýdy esasynda ýanky registrasiýa edilen guruma ýok. Hatawalan. Ine dewlete gurumasy bar. Biz diňe Fransada biz bir topar döwletlere ýüzlenýär. Bize pul kömek edin, biz görüşýär diktatora garşy. Bizim gurumamız var. Tamam. Biz işleýär şolugurda. Şolugurda ekspertler işleýär, buhalterler işleýär şolugurda. Elbetde biz işleýär. Ýöne şuňlukça häzir ýagdaýlar kyn, finansiýerler kyn. Finansiýerler aldymyz biz rejimi edil 6 aýaman ýykjamyza da biz gatynanýar. Şoň üçin türkmen halkyna ýüzlenip gördük. Türkmen halkyndan hiç sat ýok. Türkmen halkynyň ýagdaýy biznesmenler gaçypýarlar. Olar öz pulları bilen, öz nemeti bilen, yani her kim öz garnaşlaryny çykar ýadaşyna pikir edýär, problema ýapyldy. Bular bir zada düşünen o. Näçe garnaşlar köp çykarsa, şonça gurban bolup ataly ogul hedil edýär sebäbi akdygyna inni şol wezipeni geçirmäni mümkinçilik görýär. Näçe? Sebäbi şolara garşy duruljak ýok. İçinde 500 000 adam var, o milyonlar adam var. Statistikany allap ýatyr bütün dünýäde.
Häzir Türkmenistan'ın içinde 2 milyon 350 bin halk var. 6 milyon ülkede. 2 keseden köp adam ülkede. Şoň üçin bulary siz maşgalaňyzy çıkarmaň hiç nimesi yok. Dine yine de bizi tutulýar. Sebäbi sen maşgalaňy dogrunasyny hemden çıkarp bilmek. İstenip maşgalaňy alyp gelýär. Diýmedim diýende 500 adam garnaşlar var. Diýmedim diýende. Kiminki 5.000, kiminki 300. Ýöne biz köplük. Sen hemmetine çıkarp bilmeýän. O ýeketedek ýalga alasyň daşynda. O zaman sen ata-babalaryň topragy, senin ýaşlygyň geçen ýerleri, senin ata-babalaryň madarlary, senin tohumyň däpdesi ulaşýar. Hem de içinde var. Ýitik diýär. Anladın? Şoň üçin menim pikirimçe türkmen halky köp öňe sereden. Şuňyň geçdi boldy diýip gelip ýör. Şoň üçin pikir edýär, ay özünden düzeler. Hiç adam düzelmeýär. Hiç ýerde hiç zat öz-özünden düzelmeýär. Eger Gurban bolsa Serdar var, Serdar bolsa on beýlik aktyg var. Bular iýdigdir diýär. Bular giýje uny aktivistlerden beter finansiýowany hökümetden ogurlap öz siýasatyny ýürüdýär. Bizden beter, güýçli. Bular aktivistler var. MHM zombiler, polis, paraxorlar, prokuratura, migrasiýa, bular öz zombiler var. Bular aktivistlerden berk işleýär. Bular her bir mündyny pikir edýär. Bizi öldürämesinler diýip gorak edýär özlerini. Biz näme diýär? Biz watansyz turistler ýaly getirýär hemme dünýäde. Men şoň üçin söýleýän, ýygnalalyň, bolunny, alalyň döwleti elimizde. Kim prezident bolsa şo bolsun, halk taýlasyn. Ýalňyş taýlanan biler. Eger ýalňyş taýlasak, ýene de galyp ýykarsyn. Şeýle sözlerini, aýdan zatlaryny ýerine ýetirmän diktatura geçdi, ýene galyp ýykar. Inni öňkü oýunlaryny etdirmez. Şoň üçin birleşmeli. Men her wagt ýüzlenýän Türkmenistanyň intelligensiýasyna, Türkmenistanyň biznesmenlerine azjyk sadakamyz bol, mecenat bolun bir opozisiýada görüşen adamlar finansiýa edin. Hakyky görüşen adamlar. Atçotlaryny alyn, edýän zatlaryny soran, bir finansiýa nedeni ýöne puluklamam. Şuraya goşuň sizem gatdylla durma. Sebäbi durmuş gatdylygyny hiç bilýärsiň. Pikir etmeň telewizorma, 3 tane maşynama, 5 tane jaýma gül ýaly. Dogranlyşyny çykardym, hem de gül ýaly. Gül ýaly. Ana gül ýaly. Ine soraga geçelim. Şundan goşalymy men? Hä, sizin nemäňizde şunu goşmak isleýän. Yani hökman bir pul bilen ya yine bir zat bilen değil, kim meselem işte yani olsa stolun yok mu, stulun yok mu, ya kameran yok mu, ya yine bir zatın yok mu, ya elinden gelen kömek edip bilýärler yani şunu ucundan tutup bilýärler. Diňe maňa diýemok. Meninde näme de bolsa Ýewropada, ýene Türkiýede bir topar aktivistler var, azjyk gynalýar. Yani birazjyk yeňillik. Bu mindi gep yeri geldi, aýdyldy ýöne aslında muň üçin edemiz ok yani efiri. Aydın. Men düýnäde öňküsün başlan 5-nji ýylyna gatnaşdym. Ine häkimlik ýygynak guruldy, uly ýygynak. Şöyle Ukrainler ýani protest etdiler, protestde bardym men we ýygynak geçirdiler, ýygyna bardym. Birinji bardym men başlan. Şo ýerde bir zat meni gatyň gördüm. Bir topar fransuzlar, bir topar adamlar var. Şol golyan, ýani saýlanan adamlar, organizatorlar. Şonda Ukrainler diýär, biz ulu konsert geçirecek. Ulu Zenit diýip bir neme var. Massowy bir zal var. O ýerde konsert geçirmek üçin bir topar starlar getirmek üçin ulu iş var. Events diýýärler, evenement.
Men eşleýänmi? Başlam. Eşitýän. Inem bataryamy topdurlar. Men bataryamy näme çarşdym. Ine şu ýaly geçirdiler. Şöyle bir Ukrainanyň aýdan sözi bar. Biz et gören işimiz däl. Ýöne Fransuzlar ýüzünde bir daha dogry düşünün. Biz Ukrainalar biz gorkandok diýdi. Biz hakykatan hem gorkandok diýdi. Biz ine şu ýaly konsertleri 2 hepde etdik diýe. Mysal üçin Fransuzlar şu ýaly merkeleri geti 4-5 aýda taýýarlaýar. Mysal üçin bir star bir ýerde çykyş etjek bolsa, öňünden 4-5 ay öňünden ýa-ni muzykantlary, ýa-ni освещениýasy, dinamiklary hemme zady dürli ýerden gelip bir güne taýýarlanyp, ýa-ni öňünden organizator nimelerini bilgileri satmak, reklam etmek bir topadatdy. Şunu 2 hepde diýdi. Fransada Fransuzlar okuýar. Şu ýaly halk öňünden halk. Biz şulardan kim yerimiz ýok. Bizim hem 2 elimiz bar, 2 aýamyz bar, 1 kellemiz bar. Biz ýöne biz özümizden anamyz. Bolun ne derim? Kim olar ikisany idiot? Gurlap bilmeyen ikisany idiot. Biz olary aýryp Türkmenistany östürüp gitmeli. Biz Amerikadan kim ýaşamaly? Anam. Aýryklar $1,5-2,000 bolmaly. O közünp ýaşamaly. $100 üçin işleyen de ofitsialna kaptanına $1000 zat kal. Bar şu pullar alınýar. Şu pullar bar. Näçe biz şonu ofitsialna edem doktor ofitsialna alın. Indi soruga geçelim. Ya wagtymyz azalyp gelýär. Eýýem köp zatlar aýdyldy. Indi soň sorawaly. Aktivistanyň alyp barýan işleri ýalňyş. Bulara inanmam. Bize inanın, bular halk için hiç tat eden oklar deyip yine şu ýaly bir pikir var. TikTok'larda, YouTube'larda yani adamlar yaradı ya. Yine şu arada Alişer kıyın görmeyen öz pikirini aýtsam. Mulen urju olar jogabyny beren bolýar. Sebäbi aktivistler näme etdi? Aktivistler bugün senin çıkıp şuňala gürlemäňe sebäp boldy. 1. 2. Adamlaryň gorkman kommentariýa, videolary görmesine sebäp boldy we iň azyndan öz aralarında hakykatdan şu hökümetiň alyp barýan siýasaty ýalňyş, şu wagtky prezident näme diýeýin size? Halka zulüm edýär, halky düşünmeýär diýip öz aralarında gürlemäni öwrendiler. Bir wagtlar muňa zatlar ýokdy bilýän bolsaňyz. Bizim daşary ýurtlarda protest geçirip men şuňalak çykyp nägileliklerimi aýdaryn diýip hiç pikir edemokdum. Hemmesi aktivistleriň beren netijesi ine gelen günümüz. Aktivistler ak garany saýlamanyny öwretdi. MHM işgärleri aramızda gezýärdi. Bilmeýärdik. Bugünkü gelen günümüzde olan tapagyna barýas uju biz. Göz yetimimiz daha giňeldi. Kime inanyp kime inanmaly däldigini öwretdi. Hemme men seň dostuň diýene inanmaly däldigini öwretdi. Köp zatlar öwretdi. Ve öwretmäne de dowam edýär. Men şolardan öwrendim, sizden öwrendim ve men özümden kimi tanasam, kim bilen görüşsem şolara aýdýan köp zat başardyk aslında. Olaryň gorkuly düýşi boldyk. Olar halkdan gork başlady, halkdan çekinip başlady. Şu wagtky hökümet, diktator rejim. Ine aktivistden gazanan zady. Olar bolsa hiç bir aktivist ýalňyş bir ýere akydýan däldir, ýalňyş bir ýoly akydýan däldir. Hakyky aktivistlerden aktivistleriň adyny gürleýän. Atak oňaly men opozitsioner, men aktivist, gelin planyny öldürelim diýende, конечно, inanmaň. Men aýt boldum siz aýdyn. Bolýar. Menem goşasym gelýär, ine aktivistler inanmaň diýerler. Biz näme diýäs? Biz konstitusiýa esaslanýar.
Biz Türkmenistan'ın bütün dünyada gol çeken konvensiyalarına, şartnamalarına esaslanıp size aydiyaz. Haklarınızı koruyan. Konstitutsiyada berilen haklarını. Şu yalan yol mu? Ya yalan da atmıyor. Eğer de şu yalan bolyan bolsa, onu Türkmenistan'ın prezidenti konstitutsiyadaki adam yalan. Onu Milli Kengeş'in yol açsam yalan olduğu şu. Eğer bizim konstitusiya esasında öz konstitusiyon haklarını koruyan diyenmede şol yalan olsa ya şunu burada işler barıp size haklarını kanunları düşündürüp yören olsa, onun yanlış yol olsa, onu Türkmenistan'ın konstitusiyası yanlış oldu, onu Türkmenistan'ın devleti bolmadı. Onu Gurbanul bilen Serdar biz hasap etmeliler. Konstitusiya işlemese, o konstitusiyanın içindeki vazifeler onun hiç tadı işlenen içinde. Vazife de yok. Biz olur hasap etmeliler. Olur bir yani yönü koyan adam avtobusa yüklenmeli. Mercedes'lerini koymalı. Onu gelin şeyle seyredelim. Bu tarafta biz diktatörleri kullanıp durmalı. Bu tarafta da aktivistler kanunları çağırsa adamlar o yalan yol. Bunu gidemem. Bu yol kovuluğu getirmez. Siz haklarınızı alırsınız. Siz azatlıkta yaşarsınız. Siz bay olursunuz. Siz özünüz çözersiniz. Öz ıkballarınızı istenip instituda, Harvard'da çağırınızı uğradıp yanına bak gelip bilirsiniz. O zatlar bize gerek gel. O size gerek gel şu zatlar. Gömülüp oturun Türkmenistan'da ikisani özünü orunmayan aharpını şermenine Türkmenistan'ı uğurlap yatan adamları dinleyen başarsanız şolu kulluk edip şolu hizmet edip size mi uğurlan pullu deydi o ya. Yani şolun diyen zatlarını tercüme etsen hakikaten şeyini Raşifrov etsen diye. Bir de şu zatlar gerekler. Şunun için biz size her vakit adaletli olan Türkmenistan devlet kurulunu konstitusiya yani esası kanun bolya deyip öz devletini kurdu mu? Biz şunu esaslanıyat. Şunu sizem esaslanın deyip qaytip şondan çıkan diktatörleri şu konstitusiyanı gödök bolup konstitusiyadan çıkan diktatörleri iyine getirip konstitusiyanın yani yüzlerini konstitusiya urukturuyor. Manglaylarını. Eğer şu yanlış yol olyan olsa onda gelin konstitusiyadan ayrılayım diye o yanlışlar. Onu Türkmenistan prezidentinden ayrılayım. Olam yanlışlar. Vazifetini. Milli Kengeş'in vazifetini ayrılayım. Hem Türkmenistan'la ofitsial zatlar ayrılayım diye o konstitusiyadan gelip çıkıyor. Konstitusiyada yazılan son şu vazifeler şu hükümet kurulları yerine getiriş hükümeti var. Ya konstitusiyada belirlenip geçiliyor. Nähil olmalı? Milli Kengeş nähil olmalı? Onu demek şu yol yanlış. Onu demek biz bulara hata etmeliler. Bu neydi? Şu yerde şu kanunları beca etmek için adamlar kanunu çağıran adamlar yanlış yolda var ya. Yönü bir kanun yağdaydı. Konstitusiyanı depip gören, üstüne tant edip gören yollar. Paraxorçuluk eden adamlar doğru yolla var ya. Bizim şu yolla varmalı. Bizi kollan deyip aydiyalar. Bunu siz paraxorçuluk çağırın. Yine tapavuli. Anlaysan yine tapavuli. Hurmatly vatandaşlar, şununla biz öz efirimizi geçirip utoryaz. Men soňky sözi 1 minut meçhurde ine menin eginleşim Alişer'e geçirýän. Alişer 1 minutda ine şu aýdylan zatlar jemlemek üçin ýa-da üstüne başga zat goşmak üçin näme aýtjakalygy bolsa aýdyp bilersiň. Vatandaşlara yine de bir sapar şutadan seslenmek isteyen ilk bilen size sağ olsun aytmak isteyen şunyalar efir geçirýänimiz üçin yani vatandaşlara peýdamyz deger diýip umyd edýän vatandaşlarymyz yine de bir sapar akıllı bolmasy üçin çağırýan kanun esasında doğru ýolları bilen haklarymyzy sorap talap edip özümüzinkini gaýdyp almak üçin görüşmäne çağırýan diktatör rejimi ruhsat berip olaryň baýamasyna, olaryň eliniň güýçlenmesine we bize mundanam artyk zulüm etmesine ruhsat bermäliň.
şu taýda kicicik bir söz aýtsagan şolan bir şol diktator rejimiň ýykylmasy üçin şolan bir goşant bolýar. Şoň üçin men çykyp gürlänim bilen ýykylýa diýen düşünje bolmasyn. Her kim çykyp gürlände ullakan bir neme bolýar. Şoň üçin göreşmäne dowam edeliň, haklarymyzy gözlemäne dowam edeliň. Ýöne kanun esasında. Ve özleriňiziň saglygyňyza da gowja seredin. Sebäbi muňalak adamlar hem kän ýani provokatorlara ynanmaň. Her bir men aktivist diýip çykyş edýän adamlara ynanmaň. Özüňiziň aklyňyz bilen we kanun esasında ölçäň tartyň haýsy dogry bolsa şondan dowam edin. Kim haýsy dogry ýola çagyrýan bolsa şoň bilen dowam edin. Sag bolun. Sağ olun köp. Aýdanyňyz üçin şu ýaly öz pikirlerinizi paýlaşýanyňyz üçin biziň halkymyz bilen. Hormatly watandaşlar. Ine Türkmenistanyň jemgyýeti bar. Türkmenistanyň bir minut maňa jan gelýär. Ine Türkmenistanyň jemgyýeti bar. Türkmenistanyň halk bar. Şol Türkmenistanyň jemgyýeti gaty pes derejede. Bizim esas maksadyna size bilimler vermek, size ýolları öğretmek, size kanun esasında näme hereket etmeli, jemgyýet bilimlerini vermek, hükümet näme, şahsy adam näme, şahsiýeti näme, onun islegleri näme, şoň islegleri näme hükümet esasyna kanaatlandyrylmaly, şoň hükümetiň bilen aragatnaşy näme bolmaly, hükümetin içindäki bir topor ýa-ni demokratik institutlar näme, hükümet institutlar näme, Türkmenistan halky näme kösenmeliler, sebäbi agyr ýagdaýynda da sosial kömekler bolmaly. Bir topar size düşünjeler berýär we sizi östürjek bolýar. Biz ýa-ni bagyşlan bolýan bir bilimsiz galsak bizi hükümet manipulasiýa edýär. Bizi alýar-da hükümetiň puluny oglap bir uly döwlet gurdugy ýaly edip bizi allap hakykatdan bolsa bizim döwletimiz kicik döwlet. Onuň awraýy uly ýok. Hakykatdan men aýlanyp ýörüm hem ýerlerde. Türkmenistany eşdiýänem ýok, bilýänem ýok. İçinden informasiýa çykan ýok. Şoň üçin halk barlygam takminan bilýärler. Bir topar statistikanyň ýalanlygyndan bilýärler, hemme adam bilýär. Ýöne biz Türkmenistanyň içinde jemgyýet düredip, jemgyýet bizim gymmatlyklarymizy gorar ýaly, jemgyýetiň içinde şu ýaly Alişer ýaly građan aktivistleri tutup, turup, öňde durup, paraxorlyklary, adalatlygy ýatyrar ýaly, şolar gaýdyp gelmedi ýaly görüşmäne ine sizi çağırýar. Biz jemgyýet gurmasak, biz ýöne ilat bolup galýar. Ilat bolup galsak diňe bir iýmek, diňe gazanmak ve toylar da edip öňkü zamanlarda ýaly ýaşaýşy ýa-ni geçirýär. Ondan başga ýaşaýşym bar. Döwletiň gonmak, döwletde öz isleglerini ýa-ni ýerine ýetirmek, döwletiň içinde döwletiň wezipelerini işläp, döwlete kömek etmek. Häzir bir ýer işe ejek bolsaň zyatka bermeli, pul bermeli. Hemme zat pula ýatdy. Bolmaly o zatlar. Hemme zat konkursyň esasyna bolmaly. 100 adamdan 5 adam taýlanmaly, gowusynyň gowusy. Ýa 1000 adamdan 5 adam tapawul ýok. Şeýdip her kimiň şansy bolmaly. Islendik wezipede prezidentden başlap, milli kengeşden başlap, aşağı kiçik departamentin ýolbaşçysy bolmana saýlanyp çykmaly. Biz saýlap öwrenmeli. Biz özümüz saýlawlara çykyp öz kandidaturamyzy ýa-ni öz isleglerimizi bildirmeli şeýle. Kandidaturamaly goýup şu öňe. Şoň üçin şol jemgyýet ösüşleri biz etmeli. Şonu etmän soň biz diňe iki reňke düşünýär, ak gara. Bir topar başga reňkler bar dünýäde. Şoň üçin Ýöne tapawdyna da barmaýas ak garanyň. Ýöne bilýäs ak gara. Ýöne tapawdyna barmaýas, aýdyban bilmeýäs ak gara diýip. Şoň üçin bizim esas maksadymyz size bilimler vermek, diktatora ayırmak, diktator görüşünde sizin bilen hemme etmek. Ya
Biz siz etsek zahvat bolýar. Biz siz etsek ondan biz diktatura bolup galýar. Şoň üçin biz siz eger islemeseňiz biz onu edilemiz. Şoň üçin size bagly. Size gerek bolsa täze durmuş, bakly durmuş, baý durmuş, arsa durmuş, adalatly durmuş, wyjdanly, namusly durmuş gerek bolsa. Arqyn ýaşap, çağan, aktın, gazanan zadyny hiç kim hökümet illeme diýýär durmuş gerek bolsa. Ona goşulun. Biz geçen şo durmuş. O durmuş bize garşypdy 30 ýyldan bäri. O bize bagly, o diktatora bagly däl. Diktatordaky işleyen bizi kırıp duran adamlar hem halkın adamları. Eğer halk kalsa olur bu tarafa geçki diye. Anladın mı? Şu gün halk yatan son olur diktatorlar kılmadı diye. İyi biz kalk başladık. Görürsünüz birincilerin hatarına olur mu? Öz günahlarını yüzük ol. Şunun için bize var. O diktatora var ne? Urmanoğlu Veserdar bizi kısmasın biz bir kalsak olur alyas. Olur bilyar şunu. Hormatly vatandaşlar, biz size birinci bilen can sağlyk, ikinci bilen adalatlyk we adatlyk arzu edýär. Şunun bilen efirini soruýas. Sağ bolun. Yarın kommentariýalary, öz pikirlerinizi biz yanlış pikir aýtsak, bizim pikirlerimizi tanqid edin. Biz sizin tanqidlerinizi garaşýar. Sağ olun.